Gadyrly, hormatly eşitgüçi musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 32-lenji dersi. 32-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy-ynwany Ähli Amman, Amman diýen memleketiň milletiniň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat edenden soň murtat bolmaklygy we olaryň mukabalasyna Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhunyň leşgeri Islamyny ibermekligi we murteddini Amman bilen mukabala edip, o ýerde Islamyň baýragynyň serbulent bolmaklygy barasynda beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda Ammanyň padyşasynyň adyna Jelenderi diýerdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu taala anhuny öz tarapyndan namaýende edip iberdi. We bularyň özi gelip Ähli Ammanyga we onuň padyşasy Jelenderiga, Jelendi, bularga dawat berdi, bularyň dawatyny kabul edip, musulman boldular we Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu öz hemdiwanlary bilen bularga Islamyň ahkamlaryny Şeriatyň mesaillerini bularga beýan edip berdiler, Kuran talim berdiler. We bularyň özi köp ýagşy sistemde islamy piş alyp gidip otyrdy. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wafat etdiler, dünýäi fanydan rehlet etdiler. We hamçynan Jelendi ki Ammanyň padyşasydy, ol hem wafat etdi. Soň bol Ammanda bir serdar bardy, benamy Lakyt ibn Malik, kabileýi Beni Azddan Lakyt ibn Malik Azdi diýerdi. We munuň lakaby Zuttajdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň wafat edenini eşidip, bu Lakyt ibn Malik Azdiniň özi mowkeden istifade edip, pygamberlige dawa etdi. Nubuwata dawa etdi we ähli Ammanyň köpräk merdimleri dini yslamdan gaýdyp, murtat bolup, Lakyt ibn Malikge paýrawylyk etdiler. Lakyt ibn Malikiň aýdanyny etdi we munuň tagty fermanynda köp belany leşgerleriniň özi yslamyň hylafyna jem boldy. Jelendiniň iki perzendi bardy. Biriniň adyna Jypar diýerdi we biriniň adyna Abbat diýerdi, öňki padyşasynyň. We bularyň üstüne hem Lakyt ibn Malikiň özi galyp bolup, bulara şikest berdi. Amma Jyfar ibn Jelendiniň özi öz mukawematyna dowam berdi. Lakyt ibn Malik bilen mukabyl etdi we munuň özi teslim bolmady. Şol halatda Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu tarapdan memleketi Ammanyga Huzayfa bin Muhsin Galfani. Bularyň özi emir leşger mukarrar bolup, Amman diýen memleketge bularynyň özi taýyn edildi ki şo ýeriniň murtatlary bilen baryp mukabyl etmeklige. We hamçynan Ammanyň gapdalynda Mahra diýen bir mantyka bardy. Ýarymy ahli Ammanyňkydy, merdümi, we ýarymy başga serhadatyň neperlerinden, kowumlaryndandy. Bul bir alaýda mantykady, Mahra diýerdi. Ol mantykanyň merdümi hem murtat bolandy we o ýere Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Urfaja binni Harsama razyýallahu taala anhuny emir mukarrar edip we bularga bir tedat leşger berip iberdi. We bul ikisine aýtdy ki, sizler ikiňiz öz leşgerleriňizi bile alyp gidiň. We her ýerde Sizler düşseňizem bile düşüň, hereket etseňizem bile hereket ediň. Hazreti Huzaýfa razyýallahu taala anhu bilen Hazreti Urfaja razyýallahu taala anhuga her wagty ki mantykaýy Ommanga baran tyllasynda Huzaýfa bin Muhsin Emir we gapdalynda Urfaja binni Harsama hem öz leşgerlerini bile kömekleşsin, hamkarlyk etsin diýdi. Ondan soň wagty ki ähli Muhra tarap mutawajjih bolan tyllasynda soň emir Urfaja binni Harsama bolsun diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu bularga köp bela hidaýatlar berip We köp bilen bularga tenbih we agahiýetler berip, meşwere berip, bulary iberdi. Hazreti Huzaýfa bin Muhsin razyýallahu taala anhu we hemçinan Hazreti Urfaja bin Harsama razyýallahu taala anhu öz leşgerleri bilen bularyň özi hereket etdiler. Kança gije-gündiz ýol ýörip, memleketi Ammanga garyp bolan pillesinde Lakyt ibn Malik Azdiniň özi habar tapyp, bul hem öz leşgerlerini amada etdi we girdu-nawahydaky murtatlardan hem kömek diledi. Her mantykadan bularyň kömegi we hemkarlygy neper geldi. Bir kesir pyýadat leşger bilen bularynyň özi leşgeri islam ýetişmezden owwal Amman diýen memlekediň Dabba diýen bir mantykasy bardy, köp bir belentlik, bir kemingah, bir urdugahy kawydy. Jeňgi strategik lihazyndan, harby mantyka lihazyndan köp bir gawy mantykady, belentlikdi we aýaklaryň aşagy pugtady, rigzarlyk däldi. Şol mantykada Lakyt ibn Malikiň özi öz leşgerlerini jemläp, urdugasyny şo ýerde mukarrar etdi. We tamamy ähli leşgerge ferman berdi ki, Aýallaryňyzy, oglan-uşaklaryňyzy hemmesini hem alyp gelip, leşgeriň arka tarapynda goýuň. Mallaryňyzy, sermaýalaryňyzy, hemme zatlaryňyzy hem alyp gelip, safyň arka tarapynda goýuň, ta ki gaçyp, öýüme bararyn, ähli-awladyma ýetişerin. Malyma eýe bolan diýen fikir zehniňizde bolmasynu, fakat watanyňyzdan, malyňyzdan, ähli-awlatlaryňyzdan difa edip, ta ahyr katreý gul urşaryňyz ýanakdy. Ana bu taktiki jeňgini hem istimal etdi Lakyt ibn Malikiň özi. Ki şol öz leşgerleriniň hanawadalaryny, awlatlaryny, sermaýalaryny hemmesini hem meýdan jeňe alyp geldirdi. Bul bir gaty uruşyň taktikiti, ki soň hiç bir gaçmana olarda mejal bolmaýardy, çünki şol meýdanda aýaly bar. Şol meýdanda oglan uşaklary bar. Mal-u-döwlet-u sermaýasam şol meýdany jeňde nirä gaçyp barsyn soň? Gaçsa bu zatlaryň hemmesi elinden gitjek. Şol jähetden leşgeriň özi soň ta ölinçä uruşýardy. Her kança sarsagt uruş boljak bolsa ana şu rakam taktik etýärdi. Kafirleriniň özi. Bilahyra Lakyt ibn Malik tamamy leşgerlerini ana şu tarykada Meýdany Dabbaga jemläp amada jeň bolup durdy. Hazreti Huzaýfa bin Muhsin radiyallahu taala anhu we hamçynan Urfaja bin Harsama radiyallahu taala anhu iki emiri leşgeri İslam bularyň özi hem öz leşgerleri bilen mantykaýy Ammanyga geldiler. Bolsaň bularyň özi her mantykaga neper iberdi ki musulmanlar bar bolsa, murtat bolmadyk bolsa, imanly halatynda bolsa, gelsin baýrak islamyň aşagyna dahyl bolsun diýip. Soň Jeýfer ibn Jelendi we hamçyny Abbad ibn Jelendi, bul iki dogan ikisi hem padyşazada te we bularyň matagtynda köp bolan milletler bar te, bular hem öz neferlerini jemläp, musulmanlary jemläp, Leşgeri Islamyň baýragynyň aşagyna gelip goşuldy. Ammanyň musulmanlary we musulman serdarlary, musulman moýsefitleri, musulman jawanlary, emirleri bular Leşgeri Islamyň baýragynyň aşagyna geldiler. Bilahyra Leşgeri Islamyň özi mantykaýy Dabbada Baryp Lakyt ibn Malikiň Ähli Ammanyň murtatlarynyň leşgerleri bilen mukabyla boldy, rubaru boldy. Amma bularyň baryp urdu uran, haýma uran jaýlary az lihazy istratejiki, az lihazy sahaý jeňgi bir makul ýer däldi. Peslikdi, çukurlykdy. Duşmanlar mukabylynda köp belent ýerdeti we hamçan regizarlykdy. Atlaryň aýagynyň aşagy sabyt durmaýardy, ýörin pillasynda pyýadalar hem kowan pillasynda, çapalan pillasynda, kemin alan pillasynda. Mantykalary onça dürüst däldi. Çünki duşman şo ýere baryp, Urduga guranty şol jähetden bular şolaryň mukabylyna barmaly boldular. Naçar, mejbur, egerçi sahanyň özi, mantykanyň özi onça uruşa muwafyk däldi. Barda hem leşgeri islamyň özi Allah subhanahu wa taaladan kömek diläp, bularyň mukabylyna baryp şo ýerde saf tutdular. Bilahyra Lakyt ibn Malikiň leşgerleri Owaldan amadalygyny mükemmel alan T. Leşgeri Islamyň mukabylasyna amadabaş bolup durdylar. Bular baran ugra. Bular baran ugra Lakyt ibn Malik öz leşgerleri bilen musalmanyň leşgerleriniň üstüne hüjüm etdi. Çünki tedady hem nihaýat kän T. Bir azrak wagt uruş dowam tapdy. Allah subhanahu wa taala bir imtihanydy. Musulmanlaryň leşgerlerine bir nowy şikest geldi. Garypdy ki, leşgeri İslamyň özi yzyna tarap gaçsalar. Amma şol halatda Hazreti Akrama bin Ebi Jahl, Hazreti Akrama radıyallahu taala anhu, muny Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu Musaýlime Kazzabyň mukabylasyna iberenti, bul o ýerde şikeste muwajih bolanty. Soň wapas Medinä gelmeklige irade eden pillasynda Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýdypdy ki, sen eger Benami şikest, Medine-i Münewwera gelarseň, musulmanlaryň ruhyýetini zaýyf edersiň. Şol jähetden sen kaýsy mantykay ki men seni iberipdim, O ýerden şikest diýen bolsaň hem sen wapes Medinä gelmeginiň, meniň şol iberen emiri leşgerlerimiň ýene birine baryp goşulgynyň diýipdir. We ferman beripdi ki, Huzaýfa binni Muhsiniň leşgerlerine baryp goşulgynyň. We hamçynan Gurfaja binni Harsamanyň leşgerine baryp goşulyp, mantykaýy Ammanda we mantykaýy Mahrada olarga kömek etginiň diýipdir. Şu uruş halatda Hazreti Akrama binni Abi Jahl bularyň öz öz leşgerlerine ýetip geldiler. We hamçynan Bahreýniň mantykasyndan Beni Abdulkaýsyň bir tedat musulmanlary bularyň özi jemlenşip leşger-i islamyň kömegine geldi. Bilahyra bu iki tarapdan kömek gelenden soň musulmanlarga täze ruhiýe peýda boldy. Leşger-i islam takwiýe tapdy. We bularyň özi ýene hem pişrawlyk etdiler-u, pes şikestiň özi fathu nusrata tebdil boldy. Musulmanlaryň özi awwalky urşup oturan neferler bardy. Hazreti Akramanyň leşgerleri we hamçynan Beni Abdulkaýsyň musulmanlar mujahidleri Bahreýn mantykadan bular gelenden soň bularyň özi ýene deste-jem'i duşmanyň üstüne hüjüm etdi we duşmanyň leşgeri şikest diýdi. Bilahyra Lakyt ibn Malik katyl boldy we 10 müň neferi duşman islamyň Şu meýdany Dabbada katyl boldy. 4000 neferini musulmanlar destgir etdiler. 4000 nefer esir boldy. 10 müň nefer katyl boldy we galanlary hem gaçdylar. Ähli Ammanyň murtatlarynyň muhalifini islamlarynyň tamamy mallary, daraýy, ähli awlatlary hemmesi şol meýdany Dabbada musulmanlaryň elinde galdy. We mantykaý Dabbanyň özi bir tijareti merkezdi. O ýerde köp bela dükanlar, köp bela sermaýalar, köp bela amwallar bardy. Bular hem musulmanlaryň eline galdy. Allah subhanahu we taalanyň fazl we ihsany bilen bir ketdeken fethu nusrata musulmanlar, sahabai kiramlar, leşger-i islamyň özi eýe boldy. Hulasa musulmanlar piruz bolup, baýrak-y islam serbulent boldy we tamamy esirleri we kenizleri Maly ganymatlary hemmesi jemawarlyk edildi. Musulmanlaryň bir tädady kem, kem tädat neferleri ki şehit bolupdy we olaryny tejhiz we tekfin we tedfin edenden soň Hazreti Huzaýfa bin Muhsin radiyallahu ta'ala anhu Leşger-i Yslamyň hemmesini jemläp, bularga targyp we teşwik berip we maly ganymatlaryň humusyny çykaryp, başgasyny Leşger-i Yslama taksym edip berdi, köp bela maly ganymatlardan ýetdi. Hem Yslamyň galaba we piruzlygy we kamýaplygy, Hem Allah subhanahu we taala tarapdan köp bela maly ganymatlar, kenizler, gulamlar, sermaýa we döwlet, hem dünýewi menfaat we hem uhrawi menfaat musulmanlarga nesip boldy. Hazreti Huzaýfa bin Muhsin radiyallahu taala anhu maly ganymatyň humusyny Namaýanda dikläp Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala Medine-i Munawwerege iberdi we hamçyran Meýdany Karyzaryň habarlaryny, wakyalaryny we Allah subhanahu wa taalanyň fathu nusrat berendigini tamamy jüz'iýatlary Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala maglumat bermeklik üçin bir mektubnama ýazyp, muny hem iberip goýberdi. Wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhuň ýanyna namaýandalar ýetişdi. Maly ganymatyň humusy ýetişdi we hamçynan Ähli Ummanyň wakyasy, murtaddinleriň şikest-u nakamlygy we mujahidin-i islamyň galaba-u piruzu kamýaplygynyň habaryny eşidip, Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu we hamçynan sahabai kiramlaryň hemmesi hoş boldular we ol mujahidleriň hakyna dua etdiler. We soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Muhajir ibn Umaýýa diýerkä, Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu ki bularynyň özi hem bir edermen serdardy mujahidin islamyň içinde. Muny emir mukarrar edip we bularyň matahtynda kançaha sahabai kiramlary mujahidin gaýýur ba şahamatlary bularyň baýragynyň aşagyna berip iberdi we aýtdy ki indi sizler baryň we Huzaýfa binni Muhsyn we hamçynan Urfaja binni Harsama bularga aýdyň, mantykaýy Mahrada hem jihad edip, olaryny hem serkub edip, ondan soň Ýemene tarap mutawajjih boluň diýdi. Ýemen iki mana şu pillasynda adyny eşidýärsiňiz, şol wagtda hem munuň ol bir ketdeken kişwerti, Alaýda padyşalygy bardy, mustakyl bir döwletdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtynda köp beren namaýandalar baryp musulman bolupdy. Ähli Ýemen musulmandy. Welikin pygamberimiz wafat edenden soň bir kesir tädadyň özi mantyka Ýemende hem murtat boldy. Çünki Ýemeniň özi bir giňişlik mantykasy we munuň paýtagty Sanaaty, köp bela welaýatlary bardy. Şol jähetden Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu mantykaýy Ýemenge tört emiri serbeser mukarrer edip iberdiler. Hazreti Akrama razyýallahu taala anhu we Hazreti Huzaýfa bin Muhsin we Hazreti Urfaja bin Harsama, Hazreti Muhajir ibn Umaýýa. Her kaýsysy alaýda mahsus bir mantyka mukarrer bolanty, lekin mantyka Ýemene baran pyllasynda hemmesi jemlenşip jihad etmeliti. Ana bul ferman Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu tarapdan berildi. Bil ahyra bularyň ahyry uruşy, murtatlaryň ahyry serkuby mantyka Ýemende boldy ki şo ýerde bir ketdeken uruş bolup we köp belan Kafyrlar, murtatlar katyl bolup we baýrak islamyň öz serbulent bolup bil ahyra irtidadyň özi hatyma tapdy. We haýr inşallah onuň tefsiri wakyasyny aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bu taryhy wakyalardan Her kimiki musalman bolandan soň imanyndan gaýtyp murtat boldy, olaryň şikesti, olaryň tabah-u berbat bolmaklygy we olaryň halak bolmaklygy taryhda açaýana beýan bolan ki ta hala çenli eşidip gelip otyrsyňyz, kança mantykalarda her kimiki imanyndan gaýtdy, her kimiki murtat boldy, her kimiki islamyň baýragyny sernugun etdi we her kimiki küfre tarap ýüz tutdy, Allah subhanahu we taala olary har-u zelil edip, Allah subhanahu we taala olary derbe-der u hak we ser edip, nist u nabud edip, şikestge muwajeh edip, bul dünýäde hem olar tabah boldy we imanyny hem elden berip, ahyretde hem olaryň özi öz jaýyny jähennemden gurşadylar. Allah subhanahu we taala hemmelerimize öz imanlarymyzda istikamat edip, imanlarymyzy mähkem tutup, imanymyzdan, Kuranymyzdan, dinimizden, islamymyzdan difa edip, himaýat edip, mujahidana, ba iman, ba gaýrat we ba şahamat zindelik etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain.